Voilà. Voilà. C'est bon. Voilà. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Men şu 24 aprelde Parijden size video öpediyorum. Şu yerde hazır men protest edip men hazır hayat yine ülkenin arkamda hayat aferin ömrünü. Şu yerde şu men aprelde konferansiya gidip dur forum, Türkmenistan'ın forumu, yani Avrupa'dan nevit kat pudoguna pullar yığınamak için, investisiya almak için Gurbanguly 15 tane minister, vice-premierler şöyle uğradık. Şöyle şolar yani öz kampanyalar bilen, yani Petronas deydi, Dragon Oil ve böyle kampanyalar bilen duruşup yığınak geçirip şöyle Avrupan kampanyalarını getirip bütün dünyanı getirip pul alacak bolyalar. Şu pullar Türkmen halkına gitmedi. Ünserin olsanız 33 yıldan beri biz şu 100-150 dolar orta aylık alıp dururuz. Hiç tadı ülkenin noktaları. İnvestisiya geliyor Türkmenistan'a, pullar geliyor, uğurlanıyor. Yönü Türkmen halkına pul geliyenlerdir. Yani şunun için men şu investisiya karşı, şu gelen pulları bizim hatamıza geliyor. Yani biz şuna cevap vermeli, erteki güne biz şunları kaytarıp vermeli. Yönü şu pulları Gurbanguly Serdar Berdimuhamedov öz korrupsiyon hükümetiyle uğurlarda bir topor arkada şehir deydi, bir topor gerekkel binalar uyar ve bizim tebiği bağırıklarımız bilen şu pulları kaytarar. Onun kaytarılmasa yeni de biz kaytarmalı var. Yine şunun için ben bir de Fransa'da ünlüyorum. Yine Fransa'da protest ediyen yanımda jurnalistler ama şu protesta yani ben görkediyen Avrupan yani adamlarına, Avrupa kampanyalarına Türkmenistan. CPI Türkmenistan. Yine takışı menden soruya haysi devletli. Tamam. Şöyle gelen adamlar soruya neyem oldu, neyem etti, şoları düşünürmeli olyap. Yalnızca mümkünçilik gördüm, ben içine girdim. Şu yerde bir tane minister ve yanakları yani soruları verdim. Onun kaçışını görelim olsanız gülüp yıkılardınız. Yani liftin daşını ılgap menden kaçıyorlar. Ben bunu sağlamlaştım, rahat ettim. Ve soru verip başladım olayım. Bir kaçıyorlar, kovlap yetiş bilmedim. Hormatly vatandaşlar, yine men iki özümden aňyrakda yine bizim bir vatandaşımız görýän bolsaňyz aňyrakda yani olan bir protest edýär. Biz одиночный protest edýär. Одиночный protest etmek için ruhsat almalılar. Sen bütün dünyada kanun şeyle sen gelýän yani meriya ve polisa arda ýazýan men protest etjek diýip şol yeterlik bolýar, jogama garaşmalylar. Men şu ýolda barýaka maşyna ýazdım. Öz e-mailimi yine şuraya protest geçirýän ünserseňiz yine arkamda da yeni biri var. Yine uçuyor arkamda iki taraftan ýazgy. Gerek bolsa hazır bizim bir ýoldaşymyzdan görkedeýin men bir minut oňum ýazgysy. Yine şuraya hormatly vatandaş yine terden şu yerde delegasiýalar geçýär. Bizi polis diýen, bizi Türkmen hökümetiniň adamlary izarlaýar. Yalnızca gelip security gelip security dur ünserseniz bir izarlap dur. Yalnızca gelip man kanunu öğretecek oldu, ben o kanunları düşündürdüm. Onun başlığı geldi. Başlığı gelip meni yine ünserim ben hazır publik trotuarda dur. Onun gelip bana sorgu vermenin hakkı yok. Yine hazır geliyor, hazır görüşür sonunda. Umuman şu günkü protestin manisi Türkmenistan'ın korrupsiyon hükümeti, Gurbanguly ve onun başlıkları, klan, Gurbanguly ve Serdar Berdimuhamedovlar hiç Avrupa'dan pul almalılar. Yani ben şunu görkedeýin, bir minut ünserim serdim. Ana kaçtı, gördünüz mü? Kaçtı. Yine şol o adam yine security'nin yanında Türkmen var diyen. Görüyorsun. Bonjour monsieur, vous allez bien? Je peux vous poser des questions? Ok, je filme pas, je peux vous poser des questions? La police va venir nous juger. Non, appelez le police. Non, appelez le police, appelez le police. Moi, je capte la caméra, vous allez vous plaindre. Non, vous appelez le police. Je suis sur le voie publique. Ne me tuez pas. Non, Voilà.
Je suis contre pas vous. Non, il Hein. m'a filmé, monsieur là. Là, il m'a Je filmé. suis pas contre. Et peut-être les Monsieur, gens comme ça et moi. Et je Vous ne connais pas. défendez pas le dictateur, s'il vous plaît. Je Tu suis vois, pas pour les contre statuts, vous. c'est pas un problème ça. Voilà. Mais si moi, si vous venez, moi, ma personne, là, c'est un problème. Ok. Ok. On vous filme pas, c'est Je bon? m'en fous de votre truc là. Moi, je m'en fous de ça. Voilà. Voilà. Si vous venez pas ici, on vous diffuse pas. Hein. Si vous venez ici, vous... Vous lui avez montré que j'étais là, il a braqué la caméra sur moi. Mais s'il le fait encore, moi, je viens, je la casse. Non, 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 monsieur. Non, monsieur. Monsieur, Voilà. on n'a pas le droit de vous mettre. Yine şuraya alayım. Gel gel. C'est quoi ça? Allez, je vous laisse. Je vous souhaite une bonne journée, monsieur. Bonne journée. Bon travail. Allez, bon travail. Mon frère, bon travail. Allez. Yine şuraya alayım. Gel gel. Protesto edilmezde. Ankara'dan Türkmen hükümeti gıyırıp yatıyor. Şu zaman. Security de geliyor bir de. Hilaklarca koyuyor yönü. Geri bilen ok seviye bir yerde kanuni. Fransa'da kanunlar işliyor. Kanun boyunca yine şu yerde mesela görkeğin ulu yankı rompoyun değil ya da ulu çatırık yine şu arkanda da hayat var. Şu hayatta konferansa geçiyor. Türkmenistan hükümeti Gurbanlı Berdimuhamedov yine bir topar adam iyi verdi. Fransa'dan pulları alıp öz diktaturasını devam eder yani. Yani şu pulları öz hükümetine şey diye valla öz hükümetine diye men sizin üstünüze pul yağdırın. Yani yağıştan pul yağdırın diye yine şu pullar şu yerden gelmeli. Yine şunun için biz şehre geldik. Bizim vatandaşımız bilen biz bütün dünya görkezecek oluyor. Yine Türkmenistan hükümeti pulsuz diktaturu yıkıldı. Men öňem diýdim pullar yok şunun kriziste. Soňky 300 milyon dolar alın dolarları Dubay'dan eýýäm gutordy. Häzir aýlyklary bermäni ýa-ni çekerler, sakrasyenler bol. Ine men hukuk koruyan gurumlary ýüzlenýän. Inanyň sizin başlyklaryňyz şu ýerde gaçýarlar. Maskara bolup gaçýarlar. Ine şunun ýüzü şuraya aly. Türkmen hökümetiniň ýüzü şuraya aly. Baran ýerimizde şular bir gaçýa özüňi tonýan türkmen bolup. Bize bu loyal hükümet näme gerek? Bize bu loyali hakykatdan gaçýan hükümet näme gerek? Ine Fransaň ministri häzir gelse men şondan toğru bir nemeden bolýan jogap berer hökümet uratda. Hiç bir problema yok. Näçip gelen aýdar, näçip ýa-ni neme diýen aýdar, hemme de adaýdar. Ve men ine şunu şey etdim. Şunu protest edýän bolsam aýdar Hogu doğru ediyen gurun yok. Benim golyan dikkider. Bolli. Onun için bunu Macron ayırmaya ya da onun için kanun bolan yok. Yine şu yerde yalnızca men bir neçe Türkmen vatandaşlarımızla gürleştim. Ministra, vice-premier kaçtı. Hemmeti. On kaçanını görsen yine geliyor. Yine terdin. Yine Türkmenistan'ın raýatları yine geldi. Üntörün yine İnsan her gasmak bilen bolurlar ýanyna barzak. Gördün? Gasmak bilen bolur. Salamu aleyküm. Siz Türkmen mi? Türkmen değil mi? Haýsy döwletden? Özbekistan. Okey. Yine serdin. Yine bizimkiler var. Yine gördünüz mü? Yine salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Ana. Yine şuraya aly bro gaçmak bilen. Ah oui. Allez. Ah, ils sont peur, c'est ça. Korkuyorlar. C'est quoi ça? C'est fake? Regardez. Il est pas Ouzbekistan, il dit Ouzbekistan. Voilà, non, il se cache. Yalnızca doğruldum bunu, men Özbekistan ya da Özbekistan değil. Özbekistan'dan değil, bunu Türkmen ekeni korktu. Şeyle yağdaylar. Oui. Non, je filme pas. Hein. Non, je filme pas. Non, vous inquiétez pas. On connaît le loi. Hein. Vous inquiétez. Bien sûr, bien sûr. On vous respecte, monsieur. On n'est pas contre vous. Hein. Voilà. Merci beaucoup. Bana gelip ateli ses suratı düşmek bolunok diye. Yine atelem görkeziyat arasında yönü men diýjek bolýanlarym rejim gokka aňardan bir gıýgyrýarlar ýalňyza nimetdik. İçinde bir topar adamdan interview aldık ve şo ýerde nimedenle ýol boşura gaçýar. Ýönüke adamlar hem gürleşýär. Mümkin men tanaýanlar
gürleşe zat ediyor yönü yine hop gibi baştan yönü hünermetler gürleşe firmalar gürleşe Türkmen olanlar firmalarda işliyor. Men bir adı düşünemok. Sen yine opozisiya bilen ya da başka bir Türkmen vatandaşına gürleşip ýagdaýyňy aýtsan. Yine men mysal üçin diktator işleyen, mysal üçin ya. Hudaý taklasyn, Allah şuňa getirmedin. Yine menden bir sorsa. Men egerde intelligent ýagdaýynda, ýa-ni hemme zat düşündirsem, diktatora awray bolýar. Bular bolsa kameradan gaçýarlar. Men her wagt aýdýan, korrupsiýa we bizim korrupsiýon ýolbaşçylarymyz kamera gördügi, ya ofisiant hat gördügi ýüreklerdir ya. Näçip? Sebäbi toklar köp. Sebäbi bular diňe korrupsiýa üçin gelenler. Bular pul berip işe gelýärler we şu pullary almak üçin korrupsiýa edýärler. Atlar bir ýerde çykdy. Ýokarda korrupsiýanyny bular aýrýar. Sen bizi masgar etdiň diýip. Ine şu ýalda. Hormatly vatandaşlar, bir dowam edýär. Ine arkamda şu atel, şu diýenim. Men köplüğüme bilemek, ine men yollaşım, ýa-ni men ýeködümden. Ine şu ýaly açyk efir. Hormatly vatandaşlar, ýene bir ýerge ýatlaýan häzir ine şu atelde, gapdalynda men köpleri bilemek, ine aýladym. Haýat diýen atelde forum geçýär. Şu forumda Türkmenistanyň 15 ministri, neft, gaz, ýa-ni turbo gaz turbolaryny çekýän bir topar ministrler, daşy işler ministriniň orunmasary, hökümetdäki aparat prezidenti adamlar, Gurbanyny goşuny türdi şöre, pul almak üçin we şu ýerden umyd edýär. Ene men Gurbany berdim Hamedowa ýüzlenýän. Men öňüme aýdýardım birinji çykyşymda. Biz Türkmen tiýaly, siziň bokurduňyzdan aldyk. Biz sizi ýykman, goýmaýar. Biz Türkmen halkyny azatlyk çıkarar. Türkmen halky her wagt azatlykda bolup we Türkmen halky indi diktatora çekmez. Biz öz pulumuzy, öz baýlygymyzy siziň öz maksalaryňyza, planyňyza sowmak biz halka sowar. Şonuň üçin diktatura bitmeli. Diktatura indi besetmeli Türkmenistanda. Güýçlüniň, goşunyň bir adamyň men hiç zat etkilen yok diýeninde inesedim. Bir adamyň etkileýän işi. Men özüm öwüme aýdamok, men 3-5 bar edemok. Gelýän ýangy Pakistan taýydy beleklen çağırdy. Hemmeler nimet. Ya o gelsin, akysyn. Men türmäň içinde de ýangy reportaj eden açdy. Adwokatlar çağıryp tapaw diýär. Men Ýewropada öz hakymyny gorak bilýän, kyn olamaň taýdan ýöne gorak bilýän. Türkmenistanda da goradym. Oňa gat problem bolan ben boldum. O ýerde ne işler bolýar, ne gazanç bolýar, ne hakym gorak bolýar, ne medenet taýdan üst bolýar, ne diňe ýarlak bolmasaň ýaşar ýaly. Ine şu bir ýarlaklygy hemme zady aýyrmaly. Ine hormatly vatandaşlar, ýene bir gaýdan şu ýerde ýa-ni Haýat diýen atelde häzir Türkmenistanyň hökümeti 15-20 adam men häzir görkezlemek açyk etýär bolansoň şular ýürüýdi konferensiýaga 2 günläp şu ýaly Haýat ýaly restorany rezerwasiýa etdiler. Şu men içine girýärdim. Ýöne 2.000 euro tölemeli. Şoň ýanky uçakçy boljak bolsaň men onu çok köläp bilmedim, men bilmedim içine. İçine girdim, ýa-ni kola girip, problem araketine bolanma gürleşip rahat gördüm. Ondan ýanky konferensiýa girecek bolsaň ýokary çykman, o ýerde kontrol var, space kontrol var. Men ondan geçirilmedim. Yine vatandaşlar, men ýeködümde ýanymda Gurbanyň var, hemişe şeýaly. Üçüň Gurbany tüweleme men hemme protestlerinde men ýanymda olum halka görkezjek bolýar. Menim sizi keläp edip ýadadym, indi çalsyn meni. Menim kezapçylyk edip ýadadym. Indi pullarym sordy. Ýeriň aşagyny atýan tebik baýlyklarym ýetişip bilen ok, men oğurluk, pul köp oğurlayan. Men ýylda 3,5 milliard arkadaş şäherine koýan, başga binalaryma koýan. Indi betedin, indi durdun meni. Men ýadadym kezaplykdan, menem bir akyn pensioner bolayın, milli lider bolmam ýadadym. Kezaplykdan hem ýadadym diýe. Ine şoň üçin vatandaşlar, men bir zat aýdyn, bir gerek ýaşa. Sen Fransada bol, sen Amerikada bol, sen Ýewropada bol. Bizim daşynaky vatandaşymyz 1 milliondan ýokary.
Dine şolar kalsa da yeterli bolýar. Türkmenistan düzelýär çal. Şoň üçin mert bolun. Hemmemize muhkem. Menem muhkem. Ýöne kaçana çyryp oturup gezelim. Ine ünsörüň. Devletten alan stratejiyası. 2020 yılında başlar biz Burwanly vardı. Köp çoğun yankı masara var. Videolar çıkardık. Biz halka Burwanly üstüne güldürdük. Burwanly politik trup oldu. Onun askeriyeti doğulu açtı. Onun daşından kaçınla Здравствуйте. Buna konferansa Bonjour. Здравствуйте. Yine konferansa gelenler Burwanly'nin yallakları yönü inosanlı kampanyadan. Yine şuraya şular gelýär, yankı bular kezzap yallaklar Burwanly'nin birinçliğe bilse Petronas, Dragon Oil, bir topar kampanyalar, petrol kampanyalar, onu hükmen korrupt etmeli. O alaçı yok başta. Men onu düşünýän, onu men günahkarlamak ve korrupsiýon kim edýär? Şol diňe korrupsiýon firmalar ýa-da saýlaýar, başga firmalar saýlanoksa, ýa başga firmalar gelenler pul dökýär, korrupsiýa pul berenok nime diýär, gidýär. Ine buýuk kampaniýanyň soň içinde, buýuk kampaniýa boýunça men ýürüýär reportaj ederim. Ol kat korrupsiýoner diýärdi, ine jurnalistler bilen buluşdyk. Şolar barada biz bu reportaj etjek bolýar. Diýärdi korrupsiýany öldürmeli. Burwanlyň esasy güýji korrupsiýa. Korrupsiýany bir ýatyrsak, özüm diýe işten tebäp. Many ýok. Ine hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, men ýene daýýar, häzir men Fransada Kongres palasynyň öňünde Hayat Otel we şu otelyň öňünde reportaj edýän. Şul otelde, ýani arkasynda kongres zal, kongresde häzir forum gidip dur. Türkmenistan döwleti, Türkmenistan hökümeti, ministr, vice-premierleri Burwanly türdi şöre Terzadeden pul gelindi. Bular şu ýerden Ýewropa firmalaryndan, Ýewropa hökümetlerden Türkmenistana investisiýa hökümine gaz nebit ojagyna getirip, olaryň pullaryny alyp, şo pullary ýani bular neme gurjak bolýar. Ýani arkada şäher binalary, şoň üçin şurýanlar çöwde geçirýärler ve Ýewropa pullaryny çekjek bolýar. Menem plakatymda ýazyldy. Çöwde düşündürşler ýazyldy. Siz berýän pullaryňyzy halka ýa Türkmenistan döwletini ösdürmäne giden ok, diňe diktator döwletini güýçlendirmäne, onun klanını, Berdimuhamedov klanını mundan beter güýçlendirmäne we bizim halkama garşy genosidy güýçlendirmäne getirýär. Şoň üçin pul bermeliler. Egerde siz şoňa pul berýärsiňiz, ýa diktatorlyň işe şaýsanız, onda siz Türkmen halkyna garşy iş edemiz bolýar diýip men şunu düşündürdüm. Дорогие туркменистанцы, я скажу на русском языке. Сегодня, 24 апреля, сегодня и завтра будет проходить форум, сегодня он уже проходит, форум привлечения инвестиций в Туркменистан. 2 минут, je tiens à dire. Привлечение инвестиций в Туркменистан. И эти инвестиции будут идти только на диктаторский режим. Поэтому я предупреждаю общество европейское, предупреждаю европейское сообщество о том, что нельзя финансировать диктатуру Туркменистана. Это фасад демократии, но сзади мощнейшая диктатура, геноцид против туркменского народа. Поэтому я сюда вышел. Вот у меня плакаты, которые показывают мой одиночный пикет. Спереди, сзади. Я не один. Чуть дальше находится мой коллега. Вот. И мы говорим о том, что вот мы против финансирования диктатуры. Мы против диктатуры в Туркменистане. Гурбангулы и Сяза Бердимухамед должны понести наказание. Полиция пришла, сейчас будем разбираться, в чем дело. Ну, это обычное дело. Спецназ, полиция приходит. Ouais. Bonjour, monsieur. Vous voulez m'interroger? En fait, j'ai écrit à la mairie, email à la préfecture et à la police de 17e arrondissement. J'ai informé que je fais une manifestation seule, d'une seule personne. Voilà, j'ai informé et je serai sur le lieu public, je ne dérange pas eux, voilà, c'est la loi. Ouais. D'ailleurs, je travaille dans la sécurité, je suis gérant de société de sécurité, je le connais, je suis une manifestation. J'ai fait
toujours ça à Paris. Et jusque-là, ça se passe très bien. D'accord. Voilà. Et le monsieur là-bas, il est avec vous? C'est pas avec vous, c'est une militante comme moi. Ouais. Il fait aussi. Et quand j'ai fait le email, j'ai mis son nom, prénom aussi et son coordonnées, où il habite, tout. Il y a mon coordonnées, où je m'habite, il y a tout. Si vous voulez, je passe ma carte. Oui, je veux bien, ouais. Vous Voilà. avez une pièce d'identité aussi? Bien sûr, bien sûr. Men polislara hazır cevap vereyim bir mi? Vous pouvez retirer s'il vous plaît parce que Bien sûr, monsieur. voilà. Alors, dites-moi, et vous contestez Non, quoi, d'ici. monsieur? C'est quoi, il y a une réunion là, c'est ça? Oui, il y a une forum à l'intérieur. Je passe ma carte si vous voulez. Ouais, je veux bien, ouais. Voilà, c'est ici. En fait, il y a une réunion ici. Notre pays, c'est un pays dictatorial. Voilà. C'est un pays dictatorial. C'est-à-dire, il y a un clan qui dirige le pays, qui fait le génocide de peuple. Tous les argents, depuis 33 ans, tous les missions qu'ils ont fait, notre salaire c'était $100, Ouais. et jusque-là c'est $100. Et le peuple souffre. Et pourtant, on a la richesse naturelle. D'accord. Et ici, en fait, ils ont plus d'argent, le dictateur. Il a mené ses ministres et vice-premiers pour attirer argent de l'Europe et financer sa dictature. Et moi, j'ai écrit que je suis contre ça pour alerter et faire attention, attirer l'attention de monde, de peuple, etc. Juste pour ça. Je vais prendre une photo. Bien sûr, bien sûr. Parce que s'ils vont financer cet illicement, ils vont financer une autre contre notre peuple. La réunion, elle se fait où? À l'intérieur, voilà, on ne peut pas participer parce que ça coûte 2 millions, 2000 $. Bonjour monsieur, Bonjour, monsieur. vous allez bien? Et vous? Ah, ça fait bien pour l'instant. Si vous avez m'embarqué, après on va voir. Jusque là, ça va. On n'en est pas là encore. Ouais. Voilà, en fait, on fait le contre-dictature, contre-régime dictatorial et contre l'Europe ou les sociétés européennes qui financent la dictature. Parce qu'ils sont en train de récupérer l'argent pour resserrer le dictature parce que depuis 33 ans, notre salaire, tout le peuple, là, moyenne $100. Ça n'a rien changé. Tout l'argent qu'ils consomment, ouais, pour construire immense le statut, son ville Arcada, tu vois, pour lui. Et on est contre ça que l'Europe rentre dans cette lutte. Vous avez vu? Voilà, yine polisler geldi, ben düşündürdüm. Bonjour madame. Polisler geldi, ben onu çekmene hakkım yok. Yine şu publik yerde, şu publik yerde men yine geçireyim, şunun için polisin hakkı var. Yalnızca başladılar geldi, yani seküyükten başladı, hayat atayla ay gıyırıp, va dedi, ben onu kanunları düşündürdüm. Bana, kanunları düşündürdüm, senin hakkın yok yanıma gelmene, kartanı ülkede men bilyen yani, özüm yol oluşu, seküyükte. O zaman o korkup başladı polisi verdi. Yani şunun için polisle görüşer. Öyle bulur, fali katlı. Yine Avrupa'da men görkelen protest. Ne aydı geçiyor? Yine men geçiren protest, dedim. Yine plakatlar önümde. Hem mezat yazıldı. Polis tuğra ataldı, İzmir'de plakatlar. Görkelen var, yine İzmir'de plakatlar var. Yine şu plakatlar, pardon, bağışlayın. Yine şu plakatları tuğra ataldı menin nime malli, industrie malli. Vous pensez me rendre voilà, s'il vous plaît. Voilà. Ben kartan verdim. Ben sekürde işleyen kartan verdim. Nimettim. Gülüşe arkayım görüyor. Katı doğru diye görünüyor. Kanun, ben bodan yok deyip nimetli. Yine şuraya alıyadı. Vay. Şuraya alıyadılar. Yine hürmetli vatandaşlar. Şu köçen uğruna, yine şu köçede, şu arkanda, herhalde protest gidip dur. Bizim Türkmen vatandaşlarımızdan görüyendir. Yığınak geçiriyen ministerlerim görüyendir. Salam hemmeğinde yolluş kezatlar. Biz Türkmenistan'a barıp siz cevap vermeli olsunuz. Unutmam şu rastları. Yine vatan düğünü Serdar ve Gurmalı Beldi Komedov. Yani Putin'e à Toulouse. À Toulouse. Ouais. C'est pas l'adresse question. Oui, c'est cela. C'est cela. Voilà.
D'accord, à côté de Toulouse, en fait. Oui, oui, c'est juste collé. C'est quoi votre numéro de téléphone? 07 82 07 07 82. Attendez, responsable de mouvement politique, choix démocratique du Turkménistan. Notre militant au monde, hein, partout. Alors, moi, on me demande de venir ici parce qu'on peut plus en train de manifester. Ouais. Alors, le responsable du mouvement politique m'a dit, c'est quoi comment ça s'appelle? Choix démocratique du Turkménistan. D'accord. Ouais. Choix démocratique du Turkménistan. Vous pouvez trouver sur Internet. Hein. Ça marche. Voilà. Et j'ai fait le en face ambassade du Turkménistan, j'ai fait ça, tout ça se passe bien, jusque-là. C'est pas, c'est toute une histoire, c'est tout, ça. Turkménistan. Turkménistan, CPU dictature de Turkménistan. C'est nord de l'Iran, nord de l'Iran, nord de l'Iran. Nord de l'Iran, et à côté Ouzbékistan, Asie centrale. Asie centrale. À côté Ouzbékistan, Kazakhstan, c'est Turkménistan. Nord de l'Iran. Nord de l'Iran? Ouais, nord de l'Iran. Et votre nom, c'est le truc qui va notre. Ouais, c'est une petite commandante. Vous Ouais. connaissez le Turkménistan depuis la grande? Pas du tout. Pas du tout. Vous connaissez pas? Regardez sur Internet, c'est le deuxième pays après le Corée du Nord, c'est le deuxième pays qui est dictatorial. Et ça nous choque qu'ils viennent ici, le pays, le gouvernement corrompu qui vient ici pour demander argent de Européens. Ça, c'est un choc. J'espère que M. Macron, il nous écoute, et ça, c'est choquant. J'espère que le gouvernement de la France, il déclare, il perd pas le valeur de démocratie comme il a fait, en espérant ça. En espérant, M. Macron. Hürmetli vatandaşlar, yine men düşündüm politsiya, yine neyem çiftçiler Türkmenistan ikinci devlet demir Kore'den soň yine Macron'a yüzlendim. Macron'um şular bilen işlemez diýip pikir edýän we demokratiýanyň ýanky esasy maksatlaryny, esas prinsiplaryny bitirmez ve şuraya diktator devletler bilen işlemez diýip umyd edýän diýip ben aýtdym. Yine konferensiýadan çykan adamlar gelip seredýär. Oranın ansan Indian tabiyen. Hello. Hani konferensiyadan çıkan adamı salam diye okap yeňweriye şu ýaly. Biz kezzap gurbanly we terror berdim Hamedowň kezzap hökümetiň ýüzüni açýar. Ene bütün dünýäde. Bizim esas maksadymyz şol. Şulary demokratiýa diýip deklarasiýa berýär hem ýerde, ýani suraçygyny öküdýär, ýene ýygynyna kezzaplyk edip adamlary öldürüp. Süleyman Tursunbayewy öldürdüler ýadymda bolsa. Ol Buljogluny öldürdüler türmede ýadymyzda bolsa. Ol Kasim Benden çağatma 3 tane şahadatlarını edip bütün dünyada ýanky kezapçylyk ökürdüler. Ine şu ýaly zatlar durdur ýaly görüşýär. Birinji bilen korrupsiýany durdurmak. Korrupsiýany ýanky saklamak üçin. Korrupsiýa Türkmenistana gerek gel. Bizde 100% korrupsiýa, baran ýerine korrupsiýa. Hatta halkam korrupsiýa barýar hökümet. Şoň üçin hökümetde işleýänlere men hiç diýiplemek olar bir napyjeniýaň aşagyna men düşünýän, ýanky gaçan awlanlara da, ýaşullara da düşünýän, gaçyp ýörler, bular ekran görse, opozisiýoner görse gaçýarlar. Şu hem ýerde gaçýar. Diňe Fransýada däl, Polşada, Awstriýada hem ýerde gaçýar. Mene gurbanlyk berek bolanmysam bir direktede gürleşip durardım. Bir ministr, bir akılrak ministr bar bolsa, gürleşirdim de
Onu bana karşı men ona karşı televizyon vaat geçirip açık efirde ve bütün dünyada görkezler Türkmenistan demokratiyanın bağdığını, internetin bağdığını, Türkmenistan'ın hakkın gorap bolyanlığını, Türkmenistan'ın hakiki aylık näçe? Ine bular hakiki aylığı Türkmenistan'da neme dik görkezýär. Häzir aýdyn 7 etse köpelsen $100, $700, $600, $500 görkezýär. Ine hakykatdan $100. Şu ofitsialny kursun etraf maksady bular ýa-ni bütün dünyada jar edýär 3,5-dan ine bizim watandaşlarymyz alanyna $500-700 aylyk alýar. Goňşy döwletlerden ýokary Türkmenistan güllän ötýär. Serin telewizora bir topar ýarlaklar çykyş edýär. Ine adamlar arkada göründe el çapyp öljek bolýarlar. Aýgyra bir topar biýderek bir 80-nji ýyllaryň öten asyryň zatlaryny öküzýär-de şuňa gowunjak bolýar. Ol asyrlar bu tordy her 20-nji asyr. Olanlar, beýler, eneler, atalar, watandaşlar, ýaşylar boldy edeliň. Şu kezapçylygy ýatyralyň. Açyk saýlawlara geçiriň. Kim alsa şol alsyn, kim utsa şol etsin. Ine hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efirimi utarýan, men indiki epizodda geçýän häzir men aýtman ýere barýanymy, şo ýerde de men interwýu aljak bolom Türkmen hökümetinden Fransa ministrinden zor inşallah. UNESCO maksumudyň ýa-ni konferensiýasy geçýär, häzir 18 dolarly soňa barmaly. Şoň üçin häzirlikçe sag bolun. Hormatly watandaşlar, durmak ýok. Türkmenistan türkmen azat bolar. Sag bolun.